Däliden soradylar. Aşyk bolup gördüňmi sen? Gije arzuw bilen ýatyp, umyt bilen turduňmy sen? Ýa bir gyzyň arkasyndan çäresizje aglapmydyň? Bütin ömrüň birleşdirip, Başganyňka baglapmydyň? Däli, ýuwaşjadan gülüp, Bir wagtlar söýdüm menem. Arkasyndan gözýaş döküp, Aýralykdan köýdüm menem. Illerde ýok aklym bardy. Bir dogumly anbardym men. Aklym başdan alsyn diýip, Allajana ýalbardym men. Belki, undaryn diýdim. Ýogsa derdim hiç bitmedi. Emma ýöne bu başymdan aklym gitdi. Ol gitmedi. Sag bol.